Şu gün birki sagatlyk TikTok ýapylanda TikTokerlaň başyna gelen ýagdaýlar. Şuma ýaramy duz basmaýda da şuma iş gözlemäne gelip ýapyldy çykdy oba. Jaňa näme çykaýyn. Baýla. Salowmaleýkim gowymy agam? Armaňda. Agamjan kömekçi işgär gerek dämi agam iş alsaňa iş dik geldim agam başym çykýa bula ýaraklardanam men. Derrew ýola gelipsiňiz-aý siz. Göteril iş ýok şu taýda. Çalt çalt çalt. Gapyny saklama. Tanaman gowy tanaýanlar bomy diýşiňi ýigrenýärdim-ä ýogsa size bolandyr. Döwrana jaň atyp göreýin men. Aýdaň. Agam meňä gynançly habarym bardyr agam. Näme erbede gowrukma aýdanyň. Tiktok ýapyldy agamjan. Döwran agamjan! Döwran! Näme boldy agamjan saňa Döwran! Döwran! Gadaý gardaşym näme edýäka? Jaň edip göreýin söwdasy bir bamyka oň? Müdirjan. Hawa. Näme boldy? Ýüregim harap bolýar. Näme bolýar? Baý ýüregim harap. Bar şuňa karwaloldan bir ýüz damjy. Öw, agam sen 34 ýaşyňda dämi? Bolubersin jigimjan tiktok ýapylýar diýýär. Bar damdyr. Boram bor. Ah. Aý, Döwran aktýoram jaň edýär. Ho, Döwran aktýor. Hä? Hawa, habarym bar, Döwran aktýor. Aý, näme etmekden Hudaý saklasyn TikTok ýapylsa. Aý, zatlarymy bar aýyryşdyryp, men-ä gidip barýan gardaşym, magazinam ýap. Ha. Aý, kaka gitjek bir ýedi-sekiz sany toklym bar, şolary bakarys-a gardaşym. Hawa, boldy, Döwran jan, ýüregim harap bolýar şu wagt. Ah. Sen näme işläp ýörsüň-a? Öýüme barýan, aýrylyşjak. Sen ýaly obede çenli ýatýan är gerek däl maňa. Aý men pul getirýän obede çenli ýatsamam. Tiktok ýapyldy, seň döwrüň geçdi indi. Dur, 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 bir minut, dur. Bir minut düşünşeli işlärin men, dur bir minut ýöne o. Dur bir minut jaň edýär, şuny alaýyn, garaş bir minut. Alo. Alo. O, Wesna genje. Tiktok ýapylan däldir, kodun çalyşýaň, tiktok işläp durandyr. Hä, ýapylmandyrmy? Boldy, boldy Wesna genje. Ýapylmandyr-a. Ýapylypdyr. Bu tip ejeňlere gidesiň geldi, aýrylyşasyň geldimi? Ýör.